Dinle bil al, dinle bil al, dinle bil al, dinle bil al. Assalamu alaykum qadrli dostlar, dogonlar, jigiler, ağalar. Yine görüşmediği bu günne ödörücülük toparımız bilen, yani Ada Production bilen bilelikte täze sahipamız, yani dinle bil al atı sahipamız. Size hödürleyat, bu sahipamızın şerti size gıyıtkacık düşündüreyim. Elbette ne yanımızda, yani boynumuzdaki nauşun üstü bilen hazır islenlik bir adamın, insanın yanına barıyasa bizde 3 tane papka var. O 3 tane papkanın içinde olsa dürlü görünüşdeki aydımlar, yani bir papkada Türkmen aydımlar, estrada aydımlar, ikinci papkada Türkmenin halk aydımları, üçüncü papkada olsa daşar yurt aydımları olur. Hazır şol aydımların hersinden bir-birinden dinleder ve şonu bilen adama olsa baba bens erkek eğneşikler dükkanının adının acayip qımmat bahalı soğutları qoğuşurar. Eğer de ol aydımları sağları bilmedik adama olsa hüveslendirci soğutlamız hem bardır. Asaqipamızın geçirilen yeri olsa 100 fantanın yanındaki yerleşen köz dönörün yanına geçirilen. Onun näme şertler düşünükli olsa gittik. Ona başladık mehribalar. Salamu aleyküm. O ne adayla? Yaşın tabları işlem tamam. Adınız näme? Kerim. Kerim. Häzir näşe nauşun üstü bilen 3 tane aydym dinlediyat. Eger şu 3 aydymyň üçüsine de dolu jogap berip başarsaňyz, ýagny ol aydymy kim aýdýa? Aydymyň ady näme? Siz taýynmy? Hayır. Sahipamızın şerti bilen düşündürýän 3 tane kategoriýa bar. Türkmenski, estradny, народный и зарубежный. С какого начнём? Русский давайте. Русский. Ну, не русский, а зарубежный. Зарубежный. 10 tane aydym var içinde. 10 песен есть там. Какой цифр var? 8. 8. Моргенштерн. Morgenstern. Имя? Ядом зачанак mı? Такое название смутное. Ну, знакомый, но... Нет, название я не знаю. Какого? Кадиллак. Cadillac, bu berekeller. Zarubezny aydymyň içindäki 8-nji belgili aydyma dogry jogap bermegi başardy. Теперь эстрада или народный песня? Эстрадный? Эстрадный. Цифра какой? 6. 6. 6-njy belgini saýlady häzir. Это туркменская наша песня. Да. Кто поет? Слова начнутся хотя бы. Нет, там слова нет. Только мелодия? Да, только мелодия. Или Мяхри, или Амалия. Не. Подсказкадан erkek aýdy, oglan aýdy. Денмезов. Нет. Не знаете? Muratmala? Нет. Нет, Çok tam тогда осталось. этот Bilmediniz, söyledin mi? Muratmala. Не знаю тогда. Esbiter, şeydip diyen aydımı. İn son kalımızda Türkmen halk aydımı. Цифр какой? 1. 1. Вообще не знакомы, да? Нет, туркменскую народную вообще не знаю. Не знаешь тогда? Нет. Точно? Ладно, onu Türkmen halk aydımın içindeki aydımada jogap berip bilmegi başarmadı. Onu da gynanmalar. Bizim öldürücü toparmalarından size hüveslendirci sowgat. İşiniz uğurda bolsun. Sağ olun. Salam dogon, sizin adınız? Mara. Siz taýar mı? Hava tayar. Onu şuna uşuk alýaňyz. Daşar ýurdaýdymmy, halk aýdymmy, estradaýdym? Haýsyndan başlaýar? Estradaydım. Estradaýdym. 10 sany aýdymmy her papkadan? Haýsy sany gerek size? 5. 5. Gitdik onu. Mehri pir oluyor. Ady? Aýdymyň ady? Sen gerek. Sen gerek. Golaýladymyz ýöne onu dogry kabul etsek bolýar. Estrada aýdymlaryň içindäki 5-nji belgili Mehri Pir Guliýew aýtarek günterek aýdymyna dogry jogap bermegi başardy. Indi bolsa halk aýdyma geçäýlimi? Geçay kandinglamy. Sany haýsy? 8. 8. 8-nji belgili halk aýdyma gitdi. Ay bilamo. Ona biz aýdýas, ýagny
halk aydymyň içinde 8-nji belgili aydym Atawa Çarguly şoň Mehr Cemal diýen aydymy. Onu häzir insoňky Zarbejan daşary ýurt aydymlarına geçýär. Sany haýsy? 4. 4 mi? Ha. Ýa-ni ýyklan näsiň ha? Ýok. 4-nji aydym gitdi. Tanış ýöne nämedigini bilýär şeýle däme? Köplünjem diňleýän aydymlaryňy. Ha. Gyýlaryňam süýüp diňleýän aydym işte. Bilen bakma. Ýok. Onu bilmediňiz, myň nämedigini men aýtjak. Däl daş töweregimizde garaşyp duran adamlar we jogaplar taýyny görnüşini biz olary hödürläp bilmeriz. Ýöne size dörejilik toparmadan adından heweslenirji sowgat. Ine gownuňyz hoşça bolsun. Sag bolun. Indiki adamlar biz bilen häzir dowam edýär. Häzir ýanky aydymlary kim biler, kim biziň gymmat bahaly sowgatlarymyza ýeýe bolar. Gelin häzir hemmemiz olara tomoşa edelim. Köýdenlerden gelýän adamlardan salam aleikum. Aleikum. Ýalňyşmadan aýdym, çöýdän sen. Adyňyz näme? Şahmet. Şahmet. Size ne şuna üçin gysly aýdymdyň ne diýär? Bilýäňiz, bizden gymmat bahaly sowgat alýaňyz. Birim zarur aydymlar bar, şolardan başlaýas. Bolýarmy? Evet. 10 sany aydym maher papkada haýsy aydym taýlaýaňyz? Haýsy sany belgili aydym? 3. 3-nji mi? Gitdi. Eşdiýän aydymyň ýöne Daşary ýurt daşary aydym. ýurt aydym ha. Hem etmeli. Bilmeli adyny aýtmaly, kim ýerine ýetirýär. Ayo edilme ne bilýän. Bilmedim mi? Onu Zarbejan aydymyň içinde 3-nji san belgili aydyma jogap berip başarmady Şah Mehmet. Indi halk aydyma geçelim, estradmy? Halk aydymy. 10 sany aydymma haýsy san belgini taýlaýaňyz? Birinjini. Birinjini mi? Belki bilmeňiz gatakdyma. Telefonda şarahlatlamadan jyklaýarlar. Köňüňizde kim ýerine ýetirýär? Hacı Azmamet. Berekella. Türkmen estrada aydyma geçýär. Haýsy san belgi? 5. 5-nji. Mehr Pirgoly. Mehr Pirgoly aydym gady. Aydym gady. Bolany gora Ay terek Ay terek güntöre. Berekella. Ay bu aydymçyda Türkmen aydymlary bilmese ýa bu aydymçy dälle bolýar. Tere Şah Mehmet 3 aydymyň içinden 2 aydyma jogap bermek başardyň. Ýörýte gowuny hoşlandyrmak, ýörýte köz dönerin adyndan tagamly dönerleriň birine size sowgat berýär. Hani? Alna nesibesin isteýän asykosun toýda görseli. Sag ol. Nawşu berak. Salam aleikum am. Adyňyz näme? İslam adım. Islam am. Haýsyndan başlaýar birinji. Halk aydym. Halk aydymdan. Haýsy san belgi? 2. 2. Gitdi. Siziň ýaşyňyz ýatlaýan aydym bolmaly-da. Hatygely garaq diýip. Aydymyň ady? Älim goşar. Berekella agam. Berekella. Indi bolsa Türkmen estradasyna geçýäsmi? Estradasyna geçýär. Haýsy san belgi? 7. 7. Täzelikde hasam ýaşlaryň ardy hit bolan aydymlaryň biri. Bilen bakma. Ona indiki Zarbejan aydyma geçýär. Zarbejan aydymdan sany haýsyndan başlaýar? 10. 10 mi? 10-nyň gitdik. Bala aydyma ýöne size gaty daş bolay bata. Asla bilen adam. Hiç il ýakynam däme. Dinleme o Zarbejan. Ya şu atır gençem bilenim dinlemediňiz mi? Mını bilmersiňiz elbetde sebäbi ýaşlaryň süýüp dinleýän aydymçysy Justin Bieber aydymy. Ýöne onu da gynanmalam. Çeňräjik bir sowada bolşarýar. Alyň netibetden. Görüşýänçek. Sag bolun. Adamlardan şakalad tutýarlar, şakalad ýesleri gelip gidip durýar ha. Nüjel gymmat bahaly sowada tutşaklar kelere. Hani? Yine bir gelýär aýdan. Assalamu alaykum. Gomda. Biziň gepleşigimiziň ýagny sahypamyzyň şerti 3 tane papka bar bizde. Dürli görnüşdäki aydymlar ýerleşdirilýär. Ýani estradny, türkmeniň halk aydymlary şeýle-de daşary ýurt aydymlary. 3 tane papkan haýsyndan başlap estradny halk aydym ýa-da daşary ýurt. Halk aydymdan gitdik. 10 tane aydym bar her papkada. Haýsan belgini taýlaýaňyz? 7. 7 gitdi. Şadiýan ödün. Kim aýdýar? Kim aýdýar?
Ataway çağırıp Ona cevap doğru. Estradny mi ya da zarubejny mi? Estradny. Ona gittik Haysan belgi. Ay yine yedim işte. Yine yedi mi? Dine yedilikten gidecek bolýaňyz da bu. Hacı Ahmedov Aydymyň ady. Aydymyň ady. yanımda bol. Yanımda bol. Berekella meni aňsatlyk bilen bilmegi başardyňyz. Hawa gymmat bahaly sowgatlamada golaylaşýar. Indi zarubejny aydym bilen. Yine de yedilik mi? Yine yedim. Yine de yedilik. Yedilik belki size şu gün üstünlük getirirdik. Umid edýäs ýöredik. Aydym gidýärmi? Ne anyıl olup ne bakayım. Ya. Siz şu wagt gymmat bahaly sowgatlara juda ýakyn. Şunu bildiňiz, gon alýaňyz, gidýäňiz. Bular ýaly pursat hiç ýerde ýok. Gelen ýerinde ýa, duran ýerinde nirde bar sowgat almak. Muni. Bilmeseňiz hem gynanmalla, boş goýamyz. Bolýa, ýene bir jegedek şans bereli. Başga aýdym beräýilmi? Daway. Yedilikden başga şans aýlap bilýän. Beş mi? Gitti. Bu da kıyınırağı ha? Bu da kıyınırağı ha? Modern talking kaydımlar mı? Yok. Stili şoňa meňe de şeýle aýdym hada. Wagt adalya aýdymyň bu torgu gelýär. 1 2 3 4 5. Bundan artık kömek edip bilen zok. Bağışlan, hawa köz dönörün adından tagamly dönöri size sowgat berýär. Hawa, alın. Gutly bolsun, işleýän adam açyk bolsun. Dinle bil al, dinle bil al, dinle bil al, dinle bil al. Bäh. Gözüme mä pikirlenýär. Biler ýalaýdym saýla. Maňsyň ha, maksat. Çağalyk dinleýän aýdym, ýadyma düşýär. Aýdymyň adyny kim ýerine ýetir hiç ýadyma düşýär. Yer bolýa insan gowsy sowgaty biz almaly, adamlara paýlamaly, olar begendirmeli, şatlandyrmaly. Häzir ýene de şuna uçdum. Üstü bilen bir näçe aýdymlar dinledip we bizdäki gymmat bahaly sowgatlary biz olara gowşurak. Gittik. Ine gaderli dosyalar görüşmedi al dinle bil al atly sahypamy dowam edýär. Ýene de biziň bugünkü sahypamyzyň gatnaşyjysy we zenan maşgalamyz adyňyz näme dawan? Ceren. Jeren. Ona siz şuna uçdy gelýäňiz. Tak, birinji haýsaýdym bilen başlaýar. Halk haýdym, estradmy? Halk haýdym. Tuwalmy? 10 sana gaýdym, haýsan beli gerek size. Altı. 6. Mun sen biläýmeli hökman suratda. Başarda Oğulbeg aýdymy kim ýerine ýetir? Berekella, Täş Telegenov Oğulbeg aýdymy. Dogry jogap bermek başarda. Ýa, nawşy geýin. Indi bolsa estradny aýdym bilen dowam edäýilmi? Haýsy sany belgi? 4. 4. Mun sen gone başlamak hada bilersin. Kara, ondan ýene de Oppa aýdym aýdy. Berekella. Sen gymmat bahaly sowgatlary ýakynlaşan ýöne iň soňky jogap gadak iň soňky aýdym size dinledýär. Haýsy san belgili aýdym? Taýlaýaňyz? 2. 2 mi? İkinci aýdym gitdi. Belalım. Yok, belalımda. Yakınlaştın. Bebeğim kim yerine yetti? İbrahim Tatlıses. Berekella. Siz şu wagtda şelli dolu we dogry jogap bermek başardy. Nawşyk berýäňiz de sowgat alýaňyz. Köp sağ olun. Enes ve gymmat bahaly roz renkdäki Baba Mes erkek eneşikler dukanynyň gymmat bahaly sowgaty siziň paýyňyza düşdi. Ganyňyz sağ bolsun. Elmadama şular ýaly ajaýyp sowgatlar almak size nesip etsin. Ýöredik. Ýene de mehriban dostlarna köz dönerin öňüne geldik. Häzir ýörite köz dönerin içinde işleýän işgäri biziň bugünkü sahypamyzda gatnaşýar. Salam dowun, siziň adyňyz näme? Mehri. Mehri. Haýsyndan başlaýar? Başlaverin tapadı. Bolýa, ona halk haýdymdan başlaýas. Haýsan welini saýlaýar. Ne ödüňi saylar? Bolýa. Ona halk haýdymdan 3-nji san belgili aýdym siziň üçin ýanglanýar. Aýdym dinlemek ken halaňda.
aydım dinlemene. Elim vaktimiz yok da optum. Vaktimiz yok. No. Ha, iş döwründe, iş prosesini dinleňiz. Yok. Onu bunu bilmediniz. Yok, ben bilmedim. Bolýa. Inneka geçýäs. Zarbeýan aýdymlary bilen dowam edýäs. Ýörekdesi türk aýdym dinlemek halaýaňyzmy? Yani ançakan Türk aydım dinlemek. Onça halaňyzda. Bolýa, onu da türk aýdymlaryň sany köp diýsen, onu da şol aýdym ýörekdesiň üçin ýanglan. Siz asıl soğuk almak var halaýaňyzmy? Hala yani bu gorimi bilip bilemokda. Soğuk almak için bilmek gerek. Ne bulaydım o? Ne aydım çı? Näme aýdym, kim aýdymçy? Ady nämemi? Yok. Aydım yardım o düştü yerdilim uçunda. Kiňlenip bersen adam bolýa. Vay. Soğuk alasy gelip çan etdiýär ýöne bilen o. Goýja pikirlenip görüňani. Vay iş adilim uçunda aydım bilýän olmuş adilim uçunda. Bilen dapmy? Nemi? Vay. Yo bilmedim. Bilmediňiz. Bolýa. Onu estradny aýdymlanmada geçýär. 10 sany aýdym maýdy. Kaýsyny saýlaýan şu gedek ödüm adam saýlap göräň. Kaýsy sany gowurýan? 5 mi? Bolly. Bu aýdym onu siz okman bilýärmi? Nähre piruleva. Nähre piruleva aýdym gady. Oo, nemi? Toýlarda da. Toylarda aydım aydan. Vay. Nemi? Adilim uçunda. Nähre piruleva aýdymyň ady. Şol aýdym özüňem tans edýärdiň gerek. Bolýa, nähre piruleva diýeniň kabul edýän aýdymyň ady Aýterek. Aýterek, berekella. Awa, size ýene de iň soňky aýdymyza has, gowy aktiw jogap beren üçin ýene bir ýola size şans berýär. Halk aýdymy, türkmen aýdym, zarbeýan aýdym, içinden bir aýdym saýlan. Gaýtyndan goý berýär. Men aydım kendim. Bolýa, ýene de türkmen aýdymdan goý berýär. Ýörekde siziň üçin 6-njy belgili aýdym gitdi. Şoň aýdymda käbir tamadalar gapdalyna goşulyp nädibem diýerler. Şeydim sen Ana şeydim. O şeydim. Aýdym sen ady. Ha soňra raperaň ady. Yo, nemi? öňkü estiler, öňkü esti. Şu wagt ýöne kim? Mekan. Yo, öňkü esti. Öňkü Süleyman Toýly. Solay bu var sen dinle. Süleymanyň lakamy näme? Süleymanyň lakamy. Bilmediňizmi? Men ne ter näme kömek edin? Adyny aýdym soň Süleyman diýip aýdym soň. Lakam gol bilmedim. Bilmediňizmi adyny? Yo. Es Peter, berekella. Edil doğru bolmasa da yarım doğru jogap bermek başardyňyz. Onda size höwesleniriz, soğudymyz, gowşurmaly bolýar. Dönermi ýa-da şokoladmy? Oňam saýlawyny özüňiz edin. Şokolad, o Döner günnip ýörse. Bolýanna size öz adymyzdan çeňräjik sowgat. Nesip etsin. Awa. Dawşymydan berseňiz. Sağ olun, sağ olun, işler. Ne kadar dostlar, görüşmediler. Közünürün kaptalyna ýene de şeýle seýligakyň aralyny geçip barýardyk goly. Meni gatnaşjak diýip powerdym şol. Meni gatnaşjak diýip közünürün powery häzir biziň ýanymyza gelýär. Häzir oňa 3 tane papkadan her durly aýdym hödürler. Eger bilse, gymmat bahaly sowgadyň eýesi bolar. Salam dost, adyňyz näme? Uwunç. Uwunç. Birinji haýsy aýdym, halk aýdym, türkmen estradny aýdym, zarbeýan aýdym. Haýsynyň başlaýar? Estradny. 10 sany san belgi var. Haýsy aýdym saýlaýan. Haýsy sanyny? 4'lükden ana. 4'den. Siz taýynmy? Onda türkmen estradny aýdymlaryň içinde 4-nji aýdymy siz üçin ýanglandyrýar. Olongoda ýakymlaýdym, tanşaýdym. Düşünmedim? Kakacan Recep. Aýdymyň ady? Hoppa. Belki ýene bir pikirlenerdim.
Şol aydymmy? Ha. Berekella sen dogry jogap bermegi başardyň. Inni halk aydym bilenmi ýa-da daşary ýurt aydym bilenmi? Halk aydym bilen. Ona nawşy geýýäňiz. Haýsy sany beligini saýlamak isleýäňiz? Yine 4. Yine de 4'lükden gittik. Böyle tam saydım şöyle değil mi? Aydın size kovaş biliyor mu? Böyle tam saydım acıya yöne nemeden alıvelen avanta. Atış sapar fon aydım ne? Ova aydımın adı. Neme? Dayan naşanaktan. Parmaklar. Hinglenip versen amma ya, o da hata. Bilmem. Berekella dogry jogap bermegi başardyňyz. Endi iň soňky şansyňyz inastran aydymlardan haýsan beligini saýlaýaňyz. Olam 4 şeýle dämi? Daşarut aydymlar köp diňleýäňiz. Köp diňleýäňiz oka. Bolýa. Ona 4-nji san beligini saýladyňyz şeýle dämi? Gitdi. Başlarıňam has köp diňleýän aýdymçylarynyň biri. Johnny Berekella. Gymmat baha sowadymyza eýe bolmagy başardyňyz. Siz tüýsürekden gutlaýar. Ona baba mes erkek egneşikler dukanynyň ajaýyp gymmat baha sowat sizinki. Nesip etsin. Sag bolun. Ana ýuwaş-ýuwaşdan gymmat bahaly sowatlarymyzdan alyp başladylar. Adamlar hawa häzir ýene de şular ýaly aýdymlar diňleder. Sowa ýene de galanja sowatlarymyzdan olary begendirmek maksady bilen paýlar. Ýöredik. Ene gadyrly dostlar, ýene bir gatnaşyjymyz bilen sizi tanışdyrýar. Salam dost. Adyňyz näme? Azat. Azat. Ýalňyşmasam TikTok'ta da görýärsiz diýen şeýle dämi? TikToker dostumyz Azat, türkmen aýdymlar, estradny, narodny, halk aýdymlar, şeýle de daşarut inastran aýdymlar. Haýsynyň başlaýar birinji? Da daşar yurdum. Daşar ýurdum. Ona nawşy galýaňyz, ulamaňda dakýaňyz. Her papkada 10 aýdymma. Haýsyny saýlaýaňyz? Liboy. Bolly, ona Liboy bolsa, tak. Gitdi. Birinji aýdym. Endilik ekleýärsiz? Aha, aýdymyň ady? Bailando. Berekella. Birinji soraga üstünlikli jogap bermegi başardy. Indiki bolsa türkmen aýdym bilen dowam edýär, estradny. Tak. Gitdi. DJ Bega. DJ Bega'ň aýdymy. Aha, ime? Prinsesa. Prinsesa Berekella. Ay bu TikToker bolsa. Şoň aýdymlarym täze trend aýdymlardan bilämeli hökma sorapda iki sora üstünlikli jogap bermegi başardy. Indi bolsa halk aýdym. Halk aýdym diňlemegi halaýaň. Dinleýän ýa-da nefsi. Kynragy şu bolsa gone seňçin ha. Ona haýsy sifir saýlaýan? Dawa 4 bolasyn. 4 bolsun. 4 bolsun ine siziň üçin. Türkmenski trend pesni. Aha. Kadra. Yardıma düşýän. Ben televizorlarda, toylarda, kiçike çağalara maýdaşyň aýdymdy. Ba. Gözüňize gelen akmy? Yo, sada что-то знакомый, adına bilemem. Şulaydyma şeytir, tansam oýnaýar, bökçekläp da dedim. Молодой парнишка. Da. Şoň adına bilemek ýöne sesi gatgowy. Gatgowy. Gatgowy ýöne. Aýdymyň adyny aýtsaň amala kabul. Ne, onu bilemem. Bilmedim. Yok. Hinglenip bersen amala. Не смогу. Ну, у него какой фишка есть? У него тон. Нет, тон Высокий тоже есть, тон но его. какой у него фишка есть? Aydym aydın, ne ahil hareket ediyor? Son ay Şey dedi. Еще? Şey kıyır ya da вот так. Mikrofon nerede? Şey diye mi кажется?
Oynaya da mikrofon. Bolya, 2 tane soraga üstünlükli jogap berek üçin ýene bir ýol saňa şans. Daşar ýurt aýdymyndan berýär-sizde. Şunu bilseňiz, gymmatbaha sowgat siziňki bolýar. Özüme saýlap berelim ya özüme saýlap? Özüme saýlaýar. Tak. 3-nji aýdym. Begin. Begin. Begin Jew. Adi aýdym için. Bilseňiz, has gol sowgat berjek. Yo, группу я не помню, но это Begin. Begin. Ава, Begin Jew. Toşla. Ava. İnsan fikirgen şomy? Ава. Başga jogap. Это микс. Это ремикс. Ya o remix bulawa. İnsan jogap şomy? Ава. Onda sizin bul aýdymada beren jogabyňyz ýalňyş. Däli, dogry. Elbetde berekella. Hadat. Janyň sag bolsun gutlaýan. Mikrofony berseňiz bizem size gymmat bahaly sowgady gowşurýar. Töweleme ýene de şular ýaly ýeňişler köp gazanmaň ardy edýär. Типонка. Удачи. Жаным саглык ава. Hemen de sag ol. Spasibo. Ine mehriban dostlar görüşimiz ýaly biziň dinle bil al sahypamyzda himayatkarlyk edýän Baba Mensa minnetdarlyk bildirýär. Ine görüşimiz ýaly adamlar biziň sonra hökmüni berýän aýdymdyr sağlamyzda üstünlükli dogry jogap bermek başarýarlar. Bizem olara Baba Mensa'ň taýýarlan gymmat bahaly sowgatlaryny olara gowşurýar. Ona gelin ýene de gepleşiňizi gyzgalanly dowam edelim. Ine ediz dostlar görüşimiz ýaly biz dinle bil al atly sahypamyzda dowam edýär. Salam. Siziň adyňyz näme? Men Ivan. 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 Terediň biziň şular ýaly dinle bil al atly sahypamyz. Надо слушать и потом, если знаете, подарок получаете. Хорошо, попробуем. Наушники одевайте. С народного начинаем, ладно? Давайте. Ага. Интересно. Третья песня. Народно-туркменский. Пока проигрыш идет, слов нету. Нет, там никакой слов нет, только музыка. Это трендовая музыка была. Сейчас, минутку. Пока только слышал, пока еще ничего много не слышал. Сейчас интересно, женщина или мужчина будет? Подсказка, да, мужчина. Сейчас послушаем, пока проигрыш. Только мелодия. Да, по мелодии надо будет так это. Да. Но это очень сложно будет мне сделать. Я предположу, что это Акыш Сапара. Нет. Очень похож антураж. Нет. Молодой парень это. Меня мои друзья туркмены будут ругать. Я им это все всегда записывал, но сам очень долго не слушал. Незнакомый, да? Давай, следующий так, да? Это парень, да, молодой? Да, парень молодой. Я его не могу знать. Ладно. Из взрослых я могу знать. İnastran, daşurut aýdymlardan bermegi makul bilik, türkmen aýdymlar ken, bilen akenler. Şoň üçin häzir 3 tane daşurut aýdymlary hödürleýär. 4-nji aýdym. Zarbiyat. Это песня самая хитовая песня. Не помните? Я ее в машине слушаю, но я не знаю, кто это поет, клянусь. Не знаете? Нет, Как это не знаете? У меня в машине есть, я тебе поставлю сейчас, но я не читаю, потому что я на дорогу смотрю. И мне тоже не знаете, да? Нет, не знаю. Давай следующую. Я тоже, самое главное участие, я думаю, не обязательно выигрывать призы или что-то. Ну, ладно, тогда поете. Ну, попробуй спеть. Какую песню спеть? Не, вот это. Тот же песня. Сейчас начнет, он еще пока не поет. Не, он не поет, там только мелодия. Скучно со мной, да? Обычно весело. Не могу спеть, блин, тяжело для меня. Тяжело? Да. Ладно тогда, следующий. Из старого запросто, новые, они как R&B. Другая песня. Это Слава, да, это конечно можно спеть. Ага. Кто поет? Моргенштерн. Моргенштерн. Имя? Название песни? Кадиллак? Кадиллак. Молодец. Следующая песня теперь. Это музыка, мелодия. Да, это свеженькое, тоже кручу в машине. Ага.
Тоже кручу ее в машине, но клянусь, не помню. Название, имя, кто поет, не знаете, да? Нет. Точно не знаю название, но слушаю. Опять не можешь? Подпевать могу. Не знаю. Не знаете? Нет. Ладно, тогда, Ладно, к я- сожалению, Ничего страшного, гайнанмаллар, ничего не страшно. Наушники дайте. Наушники? Да. Думал, гора отвлеку как-нибудь. Наш маленький подарок Көздөнөрдөн соугат подарка вам. Благодарю Ладно, большое, счастливо, спасибо. удачи. Я вам сейчас тоже поставлю музыку. Ine mehriban adamlar görüşüp diýäli, sowgatlarymyz alýan adamlaryň sany hem barha köp ölýär. Häzir gelin şu taýda hasam aýratynrak, ütkeşirak adamlaryň biri bolan, ýagny ýurdumyzy arasda saklaýan, bagy bostanlygy öwürýän ýigitlerimiz barna ýörekde seýilgäň gapdalyny işläp otyrlar. Häzir olaň ýanlaryna baryp biz soragly aýdymlarymyzy hödürläs we şeýle hem bilseler bolsa, gymmat bahaly sowgatlarymyzy olara sowgat berers. Ýörüň. Salamu alaykum ýigitler. Olmasaňyz işleýäňim sagamanja. Aýty bolun, berekella. Armaňda. Teredin oglanlar. Siziň adyňyz näme? Recep. Recep. Seň adyň? Bayram. Bayram. Haýsyňyz has aýdymy döredilýän aýdymlary, daşary ýurt aýdymlary, türkmen aýdymlary, estrada, halk aýdymy haýsyňyz köp dinleýäňiz. Sen dinleýäň Recep. Ondan teredin. Häzir telefonumyzda ýerleşdirilen 3 tane papka we 3 topara bölünen türkmen aýdymlar, estrada, halk aýdymlar, şeýle de daşary ýurt aýdymlar. Eger şolaň hersinden bir aýdym bilseňiz, ýagny 3 aýdym bilseňiz, gymmat baha sowgat siziňki bolýar. Siz taýýarmy Recep? Ana şuna uşugy dakýaňyz. Onda birinji halk aýdymdan başlaýlymy? 10 tane aýdym her papkamyzda haýsy san belgini saýlaýaňyz? 5. 5. 5-nji san belgili aýdymlar gitdi. Ýadymyza düşýän adyn bileňler şeýlemi? Mehir Cemal. Näme? Aydym adı Mehir Cemal. Mehir Cemal kim ýerine ýetirýär? Atavay Çağrılı. Atavay Çağrılı, berekella. Saat ýigitler ine halk aýdymdaky papkamyda o saatlyk bilen jogap bermek başardy. Indi bolsa türkmen estrada aýdymlara geçäýär şeýle dämi? Nawuşda ýene de golaňyda dakyň. Haýsy san belgini açal siziň üçin? 6my? Gitdi 6-njy san belgili aýdym. Ady? Şeydi. Şeydi aýdym kim aýdýar? Speter. Speter berekella. Meni köplenç işläp ýören ýerlerinde dinleýän bolmaly. Bu sebäbi hasam ritmi işläýdim bolan soň öz zähmetine çekýän zähmetiň hasam baat berýän bolmaly. Şeýle dämi? Berekella. Indi häzir iň soňky. Belki siziň üçin has aňsat, belki siziň üçin kynrak bolmagy mümkin daşary ýurt aýdymlary. Näme papkamyza girdik? Haýsy san belgili aýdymy siziň üçin açaly? 3. 3 mi? 3-nji aýdym. Gitdi. Öde türk aýdym. Kim ýerine ýetirýär? Çağılykdy, belki dinlänsiňiz. Ýa bir kinolarda gabat gelensiňiz, ýa klibini görensiňiz. Şun ýörekde türk peradaçylaryny öz gepleşigi, emma türk kanallarda görkezýärler. Hem aýdym, hem gepleşigi hem alyp barýar. Süýji sesli. Huzayr. Ýok. Plany süýji sesli. Men türkmençesini aýdan terjemesini ýönsiz biljek boluň. Men size kömek edýän, paskaska berýän. Şulaydım öň dinläp görmediňiz ýani. Dinläp görmädiňiz. Ýene bir şans berýän, eger bilmeseňiz, siziň üçin ýene bir aýdym dinletmäne şansymyz bar. Murtla adam aýdýar şunu. Mustafa Çeçil. Ýok. Bilmediňizmi? Ýok. Bolýa. Bilmeseňiz ona täzeden ýene bir ýerjigin berýärsiz. Eger bilseňiz de gymmat bahaly sowgat alýaňyz, bolmasa da gowuny hoşlamak üçin biz taýýardan kiçiňe sowgatymyz şonu almaly bolarsyňyz. Häzir türkmen aýdymyndan mı ýa halk aýdymyndan mı ýa daşary ýurt aýdymyndan haýsyndan dinledeýin? Türkmen aydym.
Türkmen estradaydım. Ya halkaydım mı? Türkmen estradaydım da. Inni yankı 6-njy belge diýipdiň 6-dan başga beýleki san belgiler saýlap öz isleňi aýdyp bilýän. Saýlawyňy edip bilýän. 5. 5 mi? 5-nji aýdym onna gitdi. Estrada ýyllar. Emre Recep. Ýürecigim. Ya golaýlaşdyk ondan çykaran aýdymy? Oğulşat. Oğulşat, berekella. Üstünlükli cevap vermeye başardın Recep. Canın sağ olsun utuşun ulan tüy sürekten kutlayan. Deysen bize siz pikirlenirdik. Sizden pikirlenip doğru cevap vermeye başardınız. Yürüyte hazırına duran yerinizde, işe oturan yerinizde. Sizin aklınıza da gelen neler bular yalak bolardı. Baba Mens erkek egneçikler dükkanının adının acayip soğuğu sizinki. Soğuğunuzun tüy sürekten kutlaya. Sağaman işleyen elmedama sağlıkta toyda görüşelim. Yigitler bizim qoğuşuran soğuğumuzdan daşarı yürütü sizin için halkımızın adından şeyle de döröcülük toparımızın adından size yürütü köz dönörün adından acayip tagamlı dönörleri size soğuğu dediyez. Alın iyin için işleyen açık olsun, nuaş olsun. Sağamancı işleyen. Sağ olun oğlanlar. Ene mehriban dostlar, görüşümüzde Ali bizim dinle bil al itaada döröden sahipamız şulardan ibaret. Sizem öz tekliplerinizi, öz pikirlerinizi Ada Production'ın YouTube sahifasına goşulup, şol yerde öz tekliplerinizi, pikirlerinizi komentaryan üstü bilen beyan edip bilýäňiz. Ada Production'ın sahifasına goşulmagy unutmaň. Sizin goňuňyzda yaradymı, nähilek gördüňiz, onu hem beyan edip geçmegi hem unutmaň. Ýene de şular ýalak dinle bil al sahifamyzyň täze sanyny görüşýänçek hoş, sağ bolun. Dinle bil al, dinle bil al, dinle bil al, dinle bil al.